katlak vardı. Sen oktular. Şu yüzlerce dokument tayinlandı da normativni akt, prikaz, kanun, bir topordadın toplamaları, şolun hemmejetini onu kadap yok ettiler de. Medyada şolun eline bolon son. On televizörde de hatta da orkadan oktular. Gazette de yazan oktular. Bizim on sebebini bular düşünenlerler de diyet. Konuyon bileşin edilenlerini ne biliyet. Bolmasa her oblutta, her heptede münglerce adam uyuşup seminer geçiriliyet de. O yani toplumun bilmediği mümkün değildi de. Ödem şovur şeyler önemliydi şu halkın geleceği için. Kalan hemme dadınızdan önemli demem yalnız olmaz. Ehli dadınızdan. Ehli eden dağıtlar vardır 30 yıllar. Şolun hemmesinden sizin toprağınıza eye olmak, yani hususi, yani şahsi eyeçiliğe geçmek, demek bazı iqtisadiyetine geçmek demek. O malınızın, mülkünüzün eyesi olmak, onun kanunun aşağına, yani kepilli, o miras, oloriyalak. Yağday dindi, şunu gözüne getirip koyun. Şunu alak kolunu, şulor yalak edip göründe atlan edip bilirdim de. Yok. Diyem, ayağı üstünde, öde ayağı üstünde duran, münglerçe hocalıklar olurdunuz. Mahalli, baylıklı, kârli, işli, aşlı, çöröklü. O da yani konkurenteli olanı bir yerinden o çok olup o kâri, hatam geliştirirler, öğrenirler. 7-8 tane hususi kârhane vardı. Onu yaptılar diyelim, yeka bir Türkmen'den çıkan o. O şunu yettiler deyip bilen yok da sebebi. Ne kızıklanansanız, ne o kansanız, olmasa gazetelerde yaptılar, ben biliyorum. Ben şu taydan okuyan, görüyenler. Siz de onun içinde olup onu görüyenlerden. 7-8 şahsi kerhanani, yani niyazı, ukazı bilen yaptı. 97-98 yıllar olmadı. 98 yıllarda ne yaşıyorsunuz dedim. Köpüğüm. Onun bular katıp maksatlı diyen kendiler. Planlı, nemeli. Olmasa ben Türkmen'e lokan bir düşmançılığım yok. Yanlış şeyden erkeniyim, düşman erkeniyim. 10 adam, belki de 150 adam. O bizi yani, cezalandıran bolsalarım. O bir de hiç deme değil, o lokan yönü şu attılar milyonlar adamın ıkbali berbat diyordu. Kötü demedik diyorsunuz. Ana tevatler çol. Bu da atları 1 Mart'tan elbetmedi. Sizin aranızdaki adamlar. Biri çapak çalıp kömök etti. Bir sesini çıkarman kömök etti. Yine bir bilmedik tren olup kömök etti. Evet, cevapkaçlık yok. Ne ödünlerinde, ne çağların geleceğinin önünde, ne başkalarının önünde. Bu işler şeylerek ne şu adam, ne şu 50 azatlar vardır. Kurucu mesleği. Adalet komiteti. Yani şuların
dönüm yani yemeğin köşü ayrımın nemetidir. Şu in sonki yani bıçağın üstünde duran nemedir. Ya bir sultanat olmalı ya da dünyavi devlet. O siz haysını seçtiğiniz şu oluyor. O diyorsun hiç adam seçmeseniz saltanat oluyor. Yani bunu 30 yıllar tayinlak geliyorlar anırdı. Bu adı eyyem bulunuyor. Adı oyulmadık. Yani taş kavığı demedilen. Boş kavığın içinde sultanat değil, sultanat oluyor. Adını oyun okur. Adını oymanla da sultaniyalık taşıyorlar. Ediyenlere soruyorlar. Ne halka hata veriyorlar. Ne bu derdi nemeti bilen, işler bilenen değerler. Sizden tomoşacı. O tomoşacıdığını bilen doktor. Onu biri yetip vermelidir öyle. Yok. Size hiç kim verirler. Benim verirler. Bana düğünden verirler size. Hiç vereyim dedi. Zaten belki de algılı olmam mümkün. O üstünde de hiç saat alan yok. Arasınız gelin o. Korkullu yani. O bir beyleki başka bir ettin yani. O yeni bir yeri değil mi? Halka bir şeyler. Onun tevratları talep ediyen. Şikayet ediyen. O. Siz edip bilersiniz şikayet. Çözüm derler onu. Çözüm ustaydı. Şeydi çözülü. Deyip bileyen mi? Deyip bileyen can çözüm gelme de öyle. Ne şu an bir de bunu topar taşımızda apanentler diyenler mi? Faylık gülen. O biz ayrıları ortadan. O sizin çözümünüz var mı? Alın çözüm. Diysen şunu çözüp bilir öyle diyen burada. Çözüm önerileri var mı? Devlet tarafından, devletin dışındaki tarafından yoktur. Olması mümkün değil. Olur çözüm olur. Yani sultanat olmasının demesi taraftarı olmalı. O taydan demeye yakındırak olsam, tahta yakındırak olsam, el peşelmelik var. Bana da yeter. Bu da halasa diyen o bir şeydik görürler. O. Ne? Bizim yağdayımız şol. Şoň üçin yani jogapkärçilik diýilen zady dogry düşünmeliler. Men şu at ne atydyň araňyzda siz bilen deň hatırdap, husurdap nemetip ýörün. Ýönüp maňa düýünler gerek zat derler. Ýaşajagmy ýaşan ýanky. Aňrymyz görünip du diýen ýalak. Size gerek. O men näme üçin edýän buny? Jogapkärçiligim var. O duýu var. Ben o 92-nji ýyl näme üçin reform etjek diýip näme edýän? Bana gerek mi? Yok. Ýöne bizi terbiýelenlerini hünärin, kärin öz jogapkärçiligi var. O işem biz bilýär. O in gowsuny biz bilmeli tebe. Biz spesialist. O ýa reforma geçirmeliligini Baba Kulüf ya Niýazow bilmeýär. Olar ýalak tejribetem ýok, bilgitem ýok. O biz spesialist. O şunu etmeseňiz ölýäňiz diýip bilýärdi. Onuň diýdik. Ýaşap bilen bu. Bu bitki ýöne şo bitişi bilen şu adat sende. Bitipmiyor da. Ben kendi uğurladım. Şu taydan demedeyin.
zatlara düşünen tüngüdöy diyen. Soruňyz bolsa o gaýtaryp berersiňiz, jogap berer başardymdan. Bolu. Şol ýanky ýeri paýlanyňyzda özüme aljak ýa-da özüňize paýlamadyňyz da, ýene-de halka paýlandy o taýda rewolýum. Neme reforma geçirilende bütün halka paýlanylýar-da. Men Şonu 30 ýyllap aýdym bilen okudum. aýtýaw, ýanky O bilen de demedilsem gerekkel. Ýöne şol ýalak zat ediljek bolly. Bu ýalňyş diýtinler. Onu diýip bilen okudum. o taýda ediljek bolan iş halk üçin ediljek boldy-da, ýanky paýlananan da, ýani men saparaga almaly, halmrada almaly diýilip reforma geçirilmekde o taýda halka yer bermelidi. Şahsy eýeçiligi geçilmeligi edilen iş. Onda şey deri halmrada bilen Muhammed Akif Algallak dur ekeni. Halmrada Estilýär sesim. gelýär hamy. Salam kardeşler. Bağışlarsın meclisin 2 ya 3 taýyny geçirdim men. Yurdumda da ya obamda da nesip bolsa ikinji gün baran olsam öýde arkaýyn görüleşip biler. Şomal üns berip saparagyň hemme çykyşyny diňledim. Ýene şol pikir şarga şol biziň halkymyzyň 34 ýylda görüp oturan jepasanyň jebriniň netijesi şol. Saparagyň aýdýan zady dogry düşünjek bolun ol bir jany ýananyň bir gülküsi bolar diýip çykmanda şol ömrüni şoňa bagşlayan adam. Her bir adam bir maksady bar da, bir şitilekende şol bağı bolar, şol miwe berer, şonu çağılamakdyklam halkym ýa geçip ötögsi bar ýalar ýer diýen bir maksat bilen edilýän iş bardyr. Şol ömrüniň manysy. Saparagyň şol ömrüniň manysy şol. Şeňizmi, şol reforma, ýer suw reformasy. Şol bolmandan soň biziň hemme daşa degweti bütün halk bol. Onu şu aýdýan zatlar o diňe gurucu meclise degişler, o bütün jemgyýetimize, bütün türkmen halkyna ýüzlenip aýdýan sözler saparagy. Wagtynda hiç bir zat edilmedi, baş galdyrylmady, oňlanmady, gollanmady. Şu işler edilen bolsa, onu ýurdun daşynda beýdip sir-sepil sergezan bolup görmezdim kardeşler. Bütün halka bizlenýän. Haýyş şu sapara, şu çykyşyny hökmen goýun, lükgölügüne goý halk. Bizim bu ýerde häzir bizim jogapkärçiligimiz ne? Onda munda ýankyly hyzmatkarlar bardyr, maskarawarlar bardyr, başgalarynyň öňlerine atýan köpükleri bilen tant edýänler bardyr. Ene şolaň aýdýan zatlar näme? Gurucu meclis guran boldular, onu etdiler, bunu etdiler diýär-de. Gurucu meclis guruldy näme üçin? Bizim jemgyýetimizin hakyky medeniýetiniň şekillenmesi üçin. Biz häzir şu zatlar aýdyp oturan bolsak, şu zatlar gurulmadyp oturan bolsak, bizim maksadymyz näme? Biz hiç birimizden aýratyn bir näme diýilýär, bir adatdan daşary güýçleri bolan ýa bir nemeler däl-de, Hudaý tarapyndan bellenen adamlar däl bizler. Ýöne bizim maksadymyz, bizim wezipemiz öz jemgyýetimiziň, türkmen jemgyýetiniň aň düşünjesini şekillendirmek. Öz pikirlerimizi aýdýas, açyk-açyk düşünjelerimizi aýdýas. Şeýdip bizim medeniýetimizi ütgän güni, düşünjelerimiz, medeniýetimizi ütgän güni bizler belki gaçyp
şu yurtlara gaçyp aşy bilsek, soň ýyzmyzy seretjek gel diýilýän ýurtlaryň ýagdaýy bilen deňleşer. Şu ýurtlaryň medeniýeti, düşünje guruluşy nähile goza şonu öwrenmeli, onuň bilýär halda kende. Bunu aýdyp oturýar, şuýda halk köpçüligi bilen pikirlerini paýlaşyp oturýar. Eger şolar ýaly ýaşamak isleýän bolsa, onda şolaryň medeniýetini biz özümize kabul edip almaly. O medeniýet hem näil medeniýetdir? Erkin düşünjelerini aýtmany öwrenmeli, halk köpçüligi ýanky ýorgunyň aşagyndan tomoşaçy bolup ýaşamany goýmaly. Sebäbi şu ýurtlarda da has belki agyr döwürler bolup geçendir ýöne gelip şuun kununa yetmek üçin ýa olar has köp ýetkiler hem çekip bilendir, has kyn ýollardan hem geçip bilendir. Ýöne häzirki döwür biziň döwürimiz dijital döwür bolan üçin bu döwürde tähäl hereketim o döwürde edilen hereketiň 10 esas täsir berýär. Bizler ýüzlerimizi ýapyp çykyp otursa ýene de köp pikirlerimiz aýdy bilýär. Şu ýüzüni açyp çykma medeniýeti olam häzir ortaga çykmaly. Oňa meň başçylar bolmaly. Kim etmeli, näil etmeli. Şu wagtça şu ýeňiş sag bol. Bolýar. Merdana öň baş neme Muhammeda öň başçy diýilen bir zat ýok. Bu taýda ýanky saparaganda men aýdyp beren zat sen näme edip bilýän diýär-de. Bu işte sen näme etýän. Yani her kim özünün öň başçysydyr. Yani başga biriniň öň başçysy bolmana gerek ýok. Her kimiň özünün öň başçysy bolýar. Bir ýene Abdurrahman bir minut näme aýtjak dine Allaha şükür, Hudaýa şükür diýilýän nemeler wada ýa-da eden işin Allah tawşyrya özi iştad eden o. Bu neticedir. Yani bu sebäpden antanlaryň Allaha şükür, Hudaýa şükür diýmesi de sebäp däl. Bu bir neticedir. Näme netijesi? Bilgisizligiň netijesidir. Bilgisiz bolan üçin. Çäresizligiň hem netijesi şodur. Hemmejesi. Yani bilgi yetmeýär, bilginiň yetmeýändigem düýpden ýanky şo yaradylan bir ortam barda, imperiýalar tarapyndan yaradylan ortam bar. Şol ortama esaslanyp nemeler döreýän ekenini, halk häsiýetlenýän ekeni, elmydama şeýle bolýan ekeni. Ýewropalılar diýärse, biz Ýewropa güýçli diýäris, akylly diýäris ýöne. Ýa-da Ýewropa medeniýeti diýäris. Aslında taryhyna seretýän, okuyan kitaplary bolýan Ýewropanyň şu wagtky medeniýet diýen medeniýeti öz milli medeniýeti däl. Ýanky öňkü basyp alan ýerlerinden öwrenip, her ýerden her zat öwrenip getiren medeniýet. Meselem makaron ýemek, kartoşka ýemek ýa-da pomidor ýa-da ýene şolar ýaly ýanky nahar ýemek medeniýetlerine çenli basyp alan ýerlerinden keşf edip getirilen medeniýetler ýöne sonra uş taýda durýar. Bizde keşf edilmedi. Yani ine bizde şey diýilýändir, Türkmenistandan üstümizden kerwen ýolu geçdi diýerler. Beýik Güpök ýolunyň geçen ýeri. Eger Beýik Güpök ýol geçen bolsa, näme üçin keşf edilmändir? Yani Angliýalılaryň, Ýewropalylaryň ösmegine sebäp bolan zat şo keşiflerdi. Baştan başlap her yer keşif edýärler, sonra o yer basyp alýarlar. Soň yerli halky garp ýok edýärler, özüniň adamlaryny getirip şo taýy oturdýarlar. Amerika hakynda bir neme aýdýar-da gürrüň geçýär. Aztekler bar ekenler şo taýda Amerikanyň häzirki oturan ýerine yerli millet Aztekler. Azteklaryň diýä iň güýçlüsi, iň akyllysam diýä Angliýadan getirilen iň samsyk adamdan has garyp ýaşaýar diýärdi. Has erwet şertlerde ýaşaýardy. Ýanky Angliýadan gelen iň bir ine bir häzir aýdýarsa hiç zada yaramajak adam diýip. Ine şolar ýalyky adamlar hem şolaryň yerli halkyndan baý ýaşaýan ekenler. Ine şol ýanky medeniýetler zatlar hem şey öwrenilýär ýöne bizdäki sorun şu, yani bizini
tarihimizi öwrenmändigimiz sebäpli şeýle bolýar. Biz näme üçin keşfedip etmedik? Ýa-da biz näme üçin kopýalamadyk? Näme sebäp boldy, näme saklady? Geniş ruhsatlaryň ara bir sözi goşaýyn. Ýa-ni nämen boýunça şu öň başçylyk diýemde öň başçylygyň manysy öňde barjy ýa ýol başçydy hökmünde däldiňi şu hereketleri şu näme medeni şekillenmäni birler başlatmaly. Häzir bir başlady, ol 5 ýyl 4 ýyl mundan öň başlady. Milli Halat Komitesining nemesi häzir maksadyny aýdýas, şu taýda öz aramyzda gurrundaşlyk edýäs, pikirlerimizi aýdýas. Şu asly içinde hani diňe bir belli adamlaryň arasynda bolmaly, gat däldiňi tutuş jemgyýet şuň ýaly bir şekil almaly. Biziň häzirki öňü tutýan zatlarymyz şu zatlar. Men öň başçy diýip aýtma maksadym şol. Şonu goşupdum. Sag bolun. Bolýar. Abdurrahman Bey demetip goýup bilersiň onu. Ýa. На днях закончилась Нобелевская неделя, и в конце концов, по традиции, была вручена Нобелевская премия по экономике. Лауреатами стали трое исследователей из США – Даррен Асимоглу, Джеймс Робинсон и Саймон Джонсон. Они получили премию за то, что смогли доказать, богатство наций формируется под влиянием политических институтов. Мысль эта далеко не новая, и даже доказательство, за которое ученые получили премию, было сформулировано лет 20 назад. Уже почти классика. Но классика, не теряющая актуальности. Сегодня обсудим, как именно Асимоглу, Робинсон и Джонсон сделали научным знанием предположение, что демократия – один из важнейших факторов экономического процветания. Да, мы не выходили 2 дня. По-моему, такое впервые на канале, точно за последние несколько лет. Будем стараться больше такого не допускать, а сегодня выпустим 2 ролика. Возможно, завтра тоже. И, кстати, покупайте мою книгу в магазине «Эхо». Ссылка будет в описании, просто напоминаю. Давайте начинать про Нобелевскую премию. Начнем давайте вот с чего. Очень важно понимать, почему одни страны богатые, а другие нет. Беднейшие 50% населения планеты владеют всего 2% мирового богатства, и большая часть этого неравенства приходится на экономический разрыв между странами. Если знать, что именно провоцирует такую разницу, можно скопировать формулу успеха богатых стран, применить ее в бедных и тем самым сократить неравенство и справиться с бедностью. Конечно, простые объяснения этой разницы существовали всегда. Их и сейчас иногда можно услышать. Обычно это были рассуждения в духе, мол, одни народы умные, а другие глупые, и оттого разбогатеть неспособные. Или, например, легко объяснить бедность граждан страны климатом. У нас, дескать, холодно и ничего не растет. Или жарко и ничего не растет. Можно ввернуть демографию. У нас недостаточно населения. Или, наоборот, слишком высокая его плотность. Можно сослаться на ресурсы. У нас нет полезных ископаемых, так что мы обречены на отставание. Или, наоборот, у нас их дофигища, так что мы обречены на ресурсное проклятие. И другие разные, очевидные или, наоборот, очень мудреные соображения. Но с научной точки зрения все не так просто. Неоклассическая модель экономического роста предсказывала, со временем бедные страны должны догнать богатые. В бедных странах ведь ресурсы дешевле, труд дешевле, так что туда естественным образом должны приходить инвестиции, производство, и как следствие должен начаться экономический рост. Однако этого не происходит. И причины очень интересуют ученых. Дело в культуре? Мало ли, вдруг правда, норма сбережений зависит от того, одобряет ли национальная культура экономию и бережливость. Или, может быть, дело в религии? Какое-то время это предположение всерьез обсуждалось. Все эти разговоры о протестантской этике, которая якобы сделала Америку такой успешной. Или, может быть, правда дело в географии и климате? Или все же в политических институтах? Очень сложно понять, какой фактор главный, если все они действуют одновременно. И нельзя их поочередно поотключать, чтобы оценить результат. Остается только искать статистическую связь между предположительной причиной и предположительным следствием. И между демократическим устройством государства и быстрым экономическим ростом,
есть очень существенная положительная корреляция. Дальше поговорим о том, как работает корреляция в социальных науках, ну и вообще про, собственно, эту Нобелевскую премию поговорим, за что ее вручили. Но сначала посмотрите некоммерческое объявление о театре Жени Беркович. Если вы живете в Нидерландах или будете там в конце осени, обязательно посетите гастроли независимого театра Жени Беркович, дочери Сосо. Очень этим поможете театру, артистам и самой Жене Беркович, которая сейчас находится в тюрьме за свою творческую деятельность. Коллектив выезжает в Европу впервые и делает это аж с 2 спектаклями. Один из них покажут в воскресенье, 27 октября в городе Хенгело, у границы с Германией. Спектакль «Считалка» рассказывает о самом напряженном моменте в абхазо-грузинском конфликте с точки зрения 2 подростков. После спектакля будут еще обсуждения и мастер-классы от актрис. Другой спектакль «Наше сокровище» будет в Амстердаме 29 октября, но билетов там немного осталось. Так что обратите внимание на спектакль в Хенгело. Или посетите в Амстердаме видеопоказ того самого спектакля «Финист. Ясный сокол», в котором российские власти усмотрели оправдание терроризма. Видеопоказ пройдет 30 октября, сразу после него будет встреча с актрисами и дискуссия. Ее модератором станет одна из ведущих специалистов в Нидерландах по русской культуре Шенк Схейн. Приходите, если будете в то время поблизости. Посетив эти мероприятия, вы поддержите независимый театр, который до сих пор существует в России, несмотря ни на что. Часть вырученных средств будет направлена лично Жене Беркович и ее семье. Все ссылки в описании. Продолжаем. В социальных науках есть очень интересная сложность. Чем больше данных собирается, тем больше между этими данными статистических связей. За многие из них хочется ухватиться и сказать: вот же доказательства. Страны с демократическим устройством экономически более успешны, чем автократии. Связь налицо. Но если подходить к доказательству теории всерьез, сначала нужно убедиться, что корреляция не случайная. Потому что если хорошенько перетряхнуть статистику, можно очень много разных корреляций найти, которые будут случайными. Например, чем больше сыра продают в США, тем больше людей погибают, запутавшись в простынях. Можно найти и такую корреляцию. Продажа телефонов порой коррелирует с числом медведей, убитых на охоте, а экономический рост часто идет в ногу с успехом национальных сборных. Между всеми этими событиями нет реальной связи, а статистическая есть. Кроме того, в случае с демократией и экономическим успехом нужно еще доказать, что из этого причина, а что следствие. Демократические институты стали причиной экономического роста или наоборот? Только после того, как страна стала богатой, она смогла позволить себе такую роскошь, как демократию. Причем кейсы тут мало что доказывают. Китай, например, долгое время демонстрировал серьезный экономический рост безо всякой демократии. А в Южной Корее сначала случилось экономическое чудо, и только потом началась демократизация. Именно в этом заслуга нынешних лауреатов премии по экономике. Они нашли надежное доказательство, что демократические институты не просто коррелируют с экономическим ростом, а являются его первопричиной. Начали они с того, что обнаружили очень важную связь, которая может показаться случайной. Они сравнили, как проходила европейская колонизация разных стран, и увидели, что чем выше была смертность колонизаторов, тем хуже сейчас экономическое положение бывшей колонии. При этом, говоря о смертности поселенцев-колонизаторов, мы рассуждаем о событиях 300, 400 или даже 500-летней давности. Как гибель людей столько лет назад может влиять на современное положение в десятках разных государств? Исследователи выявили 2 основных фактора, которые влияли на смертность колонистов. Во-первых, местные болезни. Если в осваиваемой стране были распространены инфекции, с которыми в Европе не столкнешься, то смертность среди колонизаторов, не имеющих к ним иммунитета, была очень высокой. Разумеется, перспектива мучительной смерти от укуса комара энтузиазму новых переселенцев не способствовала. Во-вторых, если в колонизируемом регионе было большое местное население, оно редко радовалось, что понаехали тут европейцы и раскатали губу на ресурсы. Разумеется, возникали стычки и конфликты. А раз уж населения в этом регионе много, то колонизаторам прилетало нехило, многие из них погибали. Новые же потенциальные переселенцы вряд ли хотели повторить судьбу предшественников. Так что места, где смертность была высокой, не могли привлечь много колонистов. Немного было желающих связать свою жизнь с гиблым местом, где тебя с немалой долей вероятности убьет или муха ЦЦ, или недоброжелательный абориген.
Это не означало, что эти края были спасены от колонизации. Это означало, что такие земли в логике колонизаторов годились лишь для извлечения максимального количества ресурсов. Местных жителей обращали в рабство или контролировали другими способами. Ресурсы отправлялись в метрополию. В такие колонии ехали самые отчаянные, чтобы сколотить состояние и вернуться лет через 10 или 20, если повезет. В таких колониях европейцы создавали специальные институты для извлечения ресурсов из населения. А иногда такие институты уже существовали, обеспечивая доходы местных элит. Тогда колонизаторы такие институты поддерживали. Институты эти лауреаты нынешней Нобелевки называли экстрактивными, то есть нацеленными на извлечение ресурсов. За примерами далеко ходить не надо. Под определение подходит рабство, крепостное право, абсолютная монархия, авторитаризм. Они исключают большинство жителей региона из политической жизни и распределения доходов. Их роль – приносить выгоду элитам и колонизаторам. Не все колонии были устроены так. Были и другие места, где смертность колонизаторов была низкой, где не было никакой серьезной заразы, способной выкосить целое поселение европейцев за зиму, где было мало местных, и они не имели привычки стрелять отравленными дротиками из зарослей. Начать жизнь с чистого листа в таком месте для многих европейцев звучало как не такая уж и плохая идея. Таковыми были, например, территории Канады, США и Австралии. Туда приезжало много переселенцев и переезжало навсегда. Со временем их связь с метрополией становилась слабее. И вот они уже вовсе не хотели выкачать все до капли из своей собственными силами налаженной экономики, чтобы отправить ресурсы в Лондон. Из Европы переселенцы привозили в такие колонии представления о праве и правосудии, о частной собственности, создавали новые поселения на новой земле, чувствовали себя свободными и требовали признания этой свободы от зарождающихся государств. Там, где колонисты становились значительной частью населения, обычно устанавливались инклюзивные экономические и политические институты, которые вовлекали широкие слои общества в принятие политических решений, гарантировали право собственности не только элите, но и всем гражданам, стимулировали экономическую активность всего населения. Так ученые показали связь между смертностью европейцев в колониях сотни лет назад и тем, какие там сформировались институты, инклюзивные или экстрактивные. А затем сформулировали гипотезу. Регионы, которые до колонизации были более экономически развитыми, должны были бы первыми стать жертвами самой безжалостной колонизации. Если экономические и политические институты в самом деле существенно влияют на богатство наций и стран, то территории, которые были бедными и безлюдными 500 лет назад, сейчас должны быть существенно богаче тех, что были густонаселенными и богатыми до колонизации. Если бы все оказалось так, то подобный радикальный поворот можно было бы объяснить только институтами, выстроенными под влиянием колонизаторов. Проблема такого исследования в ограниченности информации. Легко найти данные по ВВП на душу населения в наше время. А в 1500 году как быть? До начала европейской колонизации никто такой статистики не вел. Но об экономическом успехе территории все же можно судить по косвенным данным, по урбанизации и по плотности населения. И исследователи эти данные нашли. Логика тут в следующем. В доиндустриальные времена численность населения прямо зависела от богатства страны. И еще более прямо богатство было связано с городами. Производительности сельского хозяйства должно было хватить, чтобы обеспечить едой и тех, кто работал на земле, и тех, кто живет в городах. Так что в начале 16 века города возникали только в относительно богатых регионах. И вот исследователи сравнили косвенные данные об экономическом развитии будущих колоний и ВВП на душу населения в этих странах в наше время. И получили надежное подтверждение своей теории. Корреляция оказалась существенной. Прежде бедные территории, опираясь на инклюзивные институты, со временем стали богатыми странами. А ресурсные территории с большим населением, городами и запасами природных богатств, истощенные экстрактивными институтами, теперь бедны. Казалось бы, как такое вообще возможно, что настолько давние события до сих пор влияют на нашу жизнь? Почему же плохие политические и экономические институты все еще имеют достаточно влияния, чтобы мешать целым регионам выбраться из нищеты? Почему бы просто не избавиться от экстрактивных институтов и не обзавестись инклюзивными?
Тут давайте оговоримся, что институты эти формировались не только в тех местах, которые были колониями европейских стран. Бывшие колонии стали объектом исследований экономистов, потому что на них было легко показать и процесс формирования таких институтов, и динамику их развития. И наблюдение за этой динамикой показало, обе группы институтов демонстрируют высокую устойчивость. Конечно, мало где сейчас сохранилось рабство, которое было обычным делом в 17-18 веке. Но сама суть колониальных институтов после обретения колониями независимости изменилась мало. Там, где были закреплены права собственности, закреплены свободы, там было возможно участие граждан в политической жизни. Продолжилось развитие демократических институтов. Это инклюзивные институты. А там, где права населения были ограничены, а государственная система была заточена на эксплуатацию сограждан, при обретении независимости элиты стремились сохранить статус-кво. В заключение еще можем сказать, что по другим публикациям, не тем, за которые авторы получили Нобелевку, мы знаем, как они оценивают политические и экономические институты России. Тут никакого сюрприза нет. По мнению исследователей, Россия не была страной с инклюзивными институтами ни на одном этапе ее развития. Ни как Российская империя с ее крепостным правом и самодержавием, ни в советский период, когда нормой были принудительный труд и поражение в правах крестьян, которые не могли уйти из колхозов, ни современная нам путинская Российская Федерация, в которой руководство сосредоточено на извлечении нефтяной ренты и отняло политические права у граждан. Россию, как, кстати, и Китай, авторы видят странами, чей экономический рост ограничен собственными институтами, которые достигли потолка и смогут преодолеть его, только изменив институты на более инклюзивные. Но не все так уныло и безнадежно, как может показаться. Во-первых, давайте иметь в виду, что когда-то экстрактивные институты были почти единственным вариантом устройства государства. И тем не менее, большое число стран в определенный момент справилось с переходом к инклюзивным институтам. А во-вторых, после того, как инклюзивные институты закрепляются в обществе, повернуть колесо назад уже практически невозможно. До вечера. Bolýar, sağ olun. Bu hakynda başga pikirni açıklaryňyz. Öne tarihi yanlış yazılmasynyň nemesi, suutnamalary buldan. Ben Parahat we söz bereyim. Her şey Türkmen'in güzel yaşattığını var. Şu nemedin öğrendiği esası, şöyle Türk bunu Türk'ten bir halkın sesi medyaya çıkandan sonra düşün başladım da. Bizim uluyan aşkımızın biri Müslümansılar. Biz Müslüman olman. Yani Yahudi ya başka millet, başka olsak da dinlere. Sonra biz Avrupa'ya kaçar tutmak yani. Müslüman olman, başka din olsak o olur diye düşünüyorum. Şimdi kitab okuyup verip, bir şöhret estekini okuyup verip halkı uymayanlar da şükür etsen bay olayan, o dünyada cennet var. Hep esasını ve şundan öğren. Ýöndi ortalıkda bir sepgidem bolu da Parahat musulmançylykdan Ülsöňe misseňem hani depede dağtaş bir ülye disparaga Allah kanını doldururlar. Yani oradan gaptalarını düştü, yazına düştü, Allah kurtardı. Hem yerde Allah'ın tokkaladı. Üllürse de Allah ortalık, Allah kanını solu diye, Allah diye ülmen asadım, Allah öldürmedi. İn ulyağın çıkana şu deyip düşünemen. Açıklama ettim ben. Tamam. Öyle. Musulmançylykdan Parahat dine Ors gelenden sonra Türkmenler çykdy. Musulman därli, musulmançylygy ýaşatmadylar. Musulmançylykdan çykdylar. Ors gidenden sonra musulmançylykdan çykdy. Ors gitdi, SSR dargady, Türkmen öz başlapdygyny aldy, musulman däl. Musulman İslam dini bilen ýönetilmedi. Ýagny onu biz bir sebäp hökümünde belki de käbir yerlerde görkezip bileriz. Ýöne umumy ýagny Türkmeniň şu wagt ykdysadyetiniň hemme zadynyň doly çökmesine, ýa-ni öz taryhyna syn bermediğine
zadyna getirip hem ve zady onu daýap bilmeris. Yani musulmançylykdan çykylan döwürlerim bar. Meselen SSR dargan, SSR döwründe de çykan musulmançylygyny ýaşamadylar. Ýöne SSR dargandan soň biziň ne konstitusiýamyzda da ýazylgydyr. Konstitusiýada da musulman däl. Dünýäwi döwlet diýip ýazylgydyr. Bu insanlaryň öz ahlagyna bagly toplumyň. Toplum bunu nähili garşylady, nähili kabul etdi. Şo taýda bar, ýani musulmançylygam köp ýerde dogry bolup biler, ýani şol täsgel berýär diýmek, ýöne o da bahana aramak nemesinem getirip biler ortalyga, ýani adamlara. Ay biz musulman bolduk, şondan ösmedik. Dünýe östü. Dünýede zatken, daş töweremizi zatken. Bar ine öň kopýalamadylar diýeliň. Öň an ors gelmäkä. Şo ösen tehnologiýany, ösen neme sanaýyny kopýalamadylar. Bolýar geçeliň çarwa ekenik görüp bilmändiris. At bilen nirik getelik. Häzir näme üçin neden oklar, kopýalanoklar. Ine şu ýanky görkezdilen adamlaryň ýazan kitaplary bar. Bar täze kitap ýazmana adam ýok bolsa, şonu terjime edip basyp bolýar. Näme üçin basylan? Oňa domy İslam dini päsgel berýär. Muhammed Bey'e söz vereyinmi? Yani şol gysgaçyk videoda da ene üntüm çeken şo boldy. Şol bir güýçlirak döwlet başga bir döwletiň üstüne barýa ýa-da hem şo taýda belli bir döwür aralygynda adamlaryň nemesi şekillenýär-de medeniýeti. Biz özümizde mysal alalım. Bizler Türkiye'ye bardyk. 2 ýyl, 3 ýylyň dowamında, 3-5 ýylyň dowamında biz bolup bildigine şolary meňzejek bolduk. Daşarda geçsegem, içeride geçsegem, Türkmenistanyň içindäki özümizde alyp barşymyz bilen şo taýdaky özümizde alyp barşymyz deň däldi. Edil soňňaly hazırna Türkmenligiň ulu bölegi Ýewropa taraplaryna, ýani Orsiýada alyp görül, Orsiýa tarapy bolsun. Türkmenistanyň başyna çykýarlar. Şo baran ýerindäki ýaşaýan halkyň özüni alyp barşýar, özüni alyp barjak bolýarlar, şekillenýärler, öz medeniýetini şekillendirýärler şo taýda. Ýöne çädeden gaýdyp Türkmenistana baranda da şo taýda kynam bolsa, şo taýyk meňzejek bolýarlar. Belli bir wagt ýöne köp bölegi gysgawat durýar ýurdun içinde. Yine de en birinci mümkünçilik bilen en gysga wagtda yine de gaýtýar ýyly. Näme üçin? 3 ýyl, 5 ýyl, 1 ýyl, 2 ýyl şo taýynyň medeniýetine gönülden göni edip bilmese de, şolar ýaly bolup bilmese de daşyndan görnüşi bilen ýa şo köpçüligiň arasynda gelip şolaryň nemesi şekilini alýar ýa-da şolaryň hereketleri bilen ýaşaýar. O ýaşamak herekeden Türkmenistanyň içindäki ýaşaýyş şertlerinden has gowy, şoň üçin şo taýyny bolup bildiginden çalp terk etmäň alada ne diýär. Bahan o taýda gazanç pul ýöne birinji derejede, birinji mesele pulum däl o taýda asliyetinde. Ýaşaýyş sebebi haýsy ýerimiz alanmada da häzir ömrümizin belli bir bölegini ýaşasak, bize şo taýyny bizim ýaşaýyşymyz üçin ýa-da bizim hereket etmegimiz üçin oňaýly ýer bolsa, biz şo taýyny saýlaýar. Ýani bu ýerde bizler kimler hakynda gurrun edýäs? Ýanky sürü hakynda. Şeýle aýdyň, onu agyra bolup biler ýöne. Biraz sürüler vardır, biram ýurtdaşlar vardır. Sürü örne nir oňaýly bolsa şo taýda ýaşamany saýlar. Ýurtdaş bolanda ýurdunyň aladasyny eder. Birinji bilen kynam bolsa, ýöne häzirki biziň edip bilen işlerimiz, çykyşlarymyz, hereketlerimiz şu öz jemgyýetimiziň aň düşünjesini üýtgetmek, şekillendirmek. Häzirki döwür bizine şu ýerde şu
çayhanamızda, toparmızda %90 eýem ýurdun içindäki ýysaranşyplar nemeler var. Beheme ady. Ýene bir ady it diýsem bolýar olara orsun hyzmatkarlary, orsun itleri. Şolar tarapyndan bilinýär, ýöne biz hiç ýyl özümizde bir ütgeşme görkezmedi we dowam edýär. Şular normalleşme diýilýän bir tarapa alyp gidýär. Ýa-da zatlar asliýetinde haýsy bir ýurda alanmazda da ösen bolsun ýa demokratik bolsun ýa konstitusiýanyň işleýän ýerlerinde şu zatlar şuňa öz pikirlerini aýdyp çykyş etmek ýa köçede elin mikrofonla aýlanyp görkäň öňünden kim çyksa da şondan ýanky hökümete degişli bolsun, ýurda degişli bolsun ýa umumy halkyň ýaşaýyş durmuşyna degişli bir sorolanda şonu arkaýyn aýdyp bilýän bir çekinmän aýdyp bilýän bir jemgyýetiň medeniýetini şekillendirmek ne şu bizden başlaýandyr öň başçysy. O taýda bu taýda öňlerine teň oklanyp nemesi boýunça tanzit etdirip berilen adamlarym häzir hemmeden hatarda görülýär ýöne bu tapawudy gaty kän ony düşünýär bilen bilýär ýöne. Häzir men medeniýet diýip aýdýanmyň ýöne bir tarapda akym diýmine soňky täze ösen sözler bar. Biri internetde, sosial media ulamanda bir ütgeşerek hereket eder. Köp bir şonu aýtalar. Jemgyýetiň aň düşünjesiniň, medeniýetiniň şekillenmesi şo taýdan aýdýar-da, şolar şoň başlangyjy öň başçysy bolup gidýär ýöne. Ondan soň her kim gaýtalýar, belli bir döwür soňam adaty zat bolup galýar. Häzir biz etmeli ýa-da edy oturan işimiz ýeňişden belli geçişiňe 4-5 ýyldan bäri edip gelýär ýöne şol adaty zat bolup galmaly. Şo ýagdaýlarda eýen bir öňe tarap ädilýär diýmek, eýen bir her kim öz düşünjesini, pikirini aýdyp bilen ýagdaýynda. O taýda bir orsun hyzmatkar, orsun näme diýse şonu edip oturan bir demek otur Gurbanguly diýip, Serdar diýip. Bu adamlar aslında uly näme edilip görkezilýär ýöne. Olar häzir ýöne bir işi gücü bilen ýaşap duran vatandaşdan has bir pes derejedäki kişiler diýelmi, adamlar diýelmi, haýsynyň gelişigini bilemek. Şonuň üçin bizler medeniýeti, bir jemgyýetiň medeniýetini şekillendirýän, gowy tarapa şekillendirýän bir topar hökmünde görýän mene özümi, hem kardeşlerimi aýtjagym şol sag bolun. Bolýar. Ekstraktif. Ne şo ýanky videoda nämäni gören bolsaňyz, bir gelmişegiň ýanky şo ýerli halkyň üstünde basyp almak, sömürmäne gelen bir ak ýagadyň bir ýerliğini urup duran suraty bardyr taýaklap. Ýa-da ýene bir zada üns çeken bolsaňyz Ýewropollar şo näme ak ýagazlylar, öňkü Angliýalılar, Ýewropollar ýene-de häzir şu wagt beýleki halklaryň nemesinden seredeninde bir güýçlü, baý, akylly bolup görünýändir. Üçüncü dünýä halklary bolup sereden wagtymyz şolara. Ýewropollar akylly, Ýewropollar ösen, olar güýçlü, olar baý. Indi şo döwürlerde şo ýankylaryň evin eşiklerine üns berensiňiz, ýanky şo ak ýagazlylaryň evin eşikleri bilen ýerlileriň evin eşikleri bardyr. Ýerlileriňki ýöne köýje bir mata asylandyr. Ýa-da Afrikalılarda mata da ýokdur, eşigem ýokdur ýöne o gelenleriň eşigi bardyr. Kaşaň eşikde gelip hemedir gedilendir. Üst başlary kaşaň bezelen, has baý, has güýçlü, has akylly nemetdirmek üçin. Ýogsa
Ýa-ni aýdyp geçişim ýaly şolaryň gelenleriň içinden ine nemäni mysal bereýin men size. Biz geçen edek bir Türk bilen işledikde beton döwüp beren bir Türk bizden hem beter jahil. Bu Türkmenistana gidýär. Ýanky Türkmenistanda bir tanışy bar eken firma. Şo tanışy bunu çağırýar, işe çağırýar. Näme işe çağırýar? Nazar Recepov, ýanky Şamyň kakasy Nazar Recepov firma salýar ekeni. Maldarçylyk ýa-da beýlik neme eknekme üçin nemeler salýan ekenne parniklar. Soň bu gönümen şoň ýanyna girýär, şoň bilen gepleşýär, oturýar, soňra buny alyp arşa götürýärler. Hatda Serdar Wanyş we prezident bolup oturandyr. Serdar Berdimuhammedow daglar bilen Şammy ýegenler bilen bile oturup kampaniýa edip, her kampaniýalaryna bunu alyp gidip çağırýarlar. Ýanky şunu, şu türkü bir kirnakdyryp dören bir türkü bizim Türkmenistanymyzda en şu wagtky diýär gatlamyz wadyr, en üst gat diýärmi. Şolaryň gözünde şu türk has üýtdeşik bolup görünýär. Ýogsa biz ýanyna işledik, biz bilen bile çağıldaşak beren bir türk. Ine şeyler hakine şo mysaldan aňlaýan bolsaňyz Ýewropalylaryň beýleki dünýä ýurtlaryň gözünde nähilleki şo döwürler ýanky yerlerini basyp almana barlan döwürlerinde nähille edip güýçli özüni aldyryp bilendikleri çykýardy. Şo taýdan öňgörmedik zatlary bar. Meselen Amerikanyň öňkü yerlileriniň ýanyna ýöneköýje bir Ýewropaň şäherlerine, haýsy bazaryna barsaň tapdyryp duran bir egineşik ýa-da ýene şoňa meňdeş bir tüýdüjek ýalpylap duran bir zatlar alyp gidip ýerine altyn bilen çalyşmak gaýdýarlar, gymmat baha zatlar bilen. Allah. Hatta Afrikadan näçinji asra çenli 17-18 asyrlara çenlimi ýylyny dol bilemok. Afrikadan neme köle daşaýarlarda gämi bilen getirip o getirilýär ýolda da ýanky kesel neme ekenne bu batylar şo Afrika baranmatyna ýa-da Amerika şo öňkü yerliň ýanyna baranmatynda o döwürler Ýewropada, Angliýada çiçek hastalygy diýilen kesel bar ekeni. Şo kesellerini hem ertýärler. O yerliler olara garanda has sagdynly o kesel o taýlarda ýokdy. Hatta Afrikada ertýärler şo keseli ýöne Afrikanlary geninde ýanky şo kesele garşy neme bar ekeni. Şo kesel bilen ölen ok Afrikanlar. Şoň üçin hem ondan soňra beýleki yerlerden, akýaly yerlerden adam daşamakdan besedip Afrikadan alyp başlaýarlar. Bul köl edip. Onsoň Afrikalylary ýanky özlerini kiçi görür ýaly edip bularyň taryhyny ýazýarlar. Edil orslaryň bizim taryhymyzy tarihdaky watanly goranlara basmaçy galtaman diýişleri ýaly Afrikanlara da tarih ýazýarlar. Bular tembel ýanky bular çağalykdan akylsyz dowýarlar, kem akıl dowýarlar, tembel, gowşok, hiç zat öwrenip bilmeýän, diňe agyr işlerde işledip bolunjak adamlar diýilen nemesini ýazýarlar, taryhyny ýazýarlar. Sömürgäniň imperiýanyň aslynda bolan üçin hem Afrikada ösmeýär. Madamada iş töweşleri bolup gelýär o taýda. O ruslarym bizi gelip basyp aldylar özleri. Bizim toprağımyza girdiler. Ýöne garşy goýan yerlilere näme diýdiler? Basmaçy düşman diýerler, ýüzlenýärler. Ýöne hakykatda düşman sen topragyny basyp almana gelen adam hakyky düşman bolýar. Emma olar yerlilere düşman diýerler. Soň taryham şeýle ýazýarlar. Türkmen Rus bilen öňden bärem ara gatnaşygy bar, hemde Russiýanyň orsun gelmegine elgülli garşy aldylar. Meýletinem boyun eýdiler. Diýilenem taryhymyzy ýazýarlar.
Soňra dine saparagan 92-nji 93-nji ýyllardan berýän nemeleri wadyr, gurrunlary türkmende bir swarşyk ýa-da bir elektrik tapamyzokdyk. Daşyndan getirýärdik diýärdi-de, ýurtdaşyndan işgä aralýardyk, türkmenlerde ýetişen okdy. Ýa-da halmyra dağın aýdyşýaly bir sanaky pilot uçak sürüp bilýän türkmen ýetişdirmediler diýilýär. Edil Afrikalıların İnglisler tarapyndan ýa-da Fransuzlar tarapyndan sömürülüp hünärsiz, bilimsiz goýulşy ýaly türkmenlerim ýa-da bütün Orta Aziýany alaly, olaram Ruslar tarapyndan sömürüp ýanky iki tarapdan ýa Orsun imperiýasam Batynyň alyp barýan işinden öwrenip kopýalap onuň has nejis bir görnüşini ortaga getirýär. Angliýalılaryň, Ýewropalylaryň Afrikany sömürüp baýlyklaryny, almazlaryny, nebitini çykarşy Orsom gelip biziň Orta Aziýadan esasan Türkmenistanyň iň aňyrbaş baýlyklaryny çykaryp özlerinem şo taýyny şonu çykarmak üçin işledýärler. Meselen Afrikada şeker ekilýän plantasiyalarda ýanky yerliğinin öz yerinde, öz öňkü olar baswalcılar gelmedinden öň atalarından bäri şol şeker ekip gören yerlerinde gelip basyp alyp bir sanak ak ýagyp bir owadaky bir owanyň yerlisini öz yerlerinde işledip, gul hökmünde işledip diňe çörek berip olaryň ýetişdiren eken önümlerini alıp gidip Ýewropa'ya gidip şeker etişleri ýaly. Rus imperiýasam türkmeniň yerlilerini işledip palta ekdirendirler bize ine ýa-da gadymydy, nebitimizi alandyrlar, o taýda yerliler işlendir. Ýöne ýyzynda näme gurdular? Afrikada bir zat gurulmady, Türkmenistanda da bir zat gurulmady. Afrikada bir universitet ýokdur. Araşdyrma universiteti, instituty. Türkmenistanda da ýokdur. Aýny bir nemedir ýanky imperiýanyň edýän işi. Men Saparaga söz bereýin. Sağol ýeňiş ni aýtmaly atgaty kän bolýan. O birden aýtsan kelläňiz garşar. Bunu ýanky bölüp o çeýnäp tiňdirer ýalak ýagdaýda neme delim. Birinciden biziň 30 ýyl garaşdy diýip bolýan. Düňkü ortaýadan koloniýasy bolandy. Şunu sen boýnumda alamyz. O tarih bilen ýüzleşip bilmeýänimiziň sebäpleri bar. O gitti diýe sorun ýöne gitmendir. Dütgödüdü. Dütgöýärdi. Adi formasy, şekli üýtgän o. Ýöne bir rejim döremegine ortky beren bu rejimge yalakalary bar bolşýalak. Bu gıýbatçylaram bardyr. Onuň tökmetçitem bar. Yalançylaram bar. Bizi güýmeýän şolar 30 ýyl biz Orsun koloniýasy diýip bilemdik. Şoňa getiren oklar. Şondan uzaklaşdyrýarlar. Orsun ähli simbollary o türkmeniň edilýäni bilmem göweginiň üstünde diýsem ýalňyş bolmaýan orta arada Lenin skwer vardır. Supervisor o başına ağaç yakıp peýlwag edip ýörendirler. Bu şurdaky Yekaterina Kreti arada kän aýtdyk. Bir topar bilen mescitleri vardır. O tiyatrları vardır. 50 bilýänlerdirler. Köçelöň atlary aşywadyň teýsen belki de 90% orta atlar dedim. Ben şäher olanım. Şäherin merkezinde ýaşadym. Ýanky KKPS'nin jaýyndan bir kilometrem ýok. Piýada 10 minutda barýardyk da. Otursa böyle köçe gönüşük ýatyrýardym. Neme? O daş töweregiňiz duruşuna orta atda.
Orta Ermenat yok oradan başlayan Çekhov, Krupski, Şaumyan, Şoturstaveli, Kalilina, Baradina, Şevçenko, Sovetski, Podvoyski, Karl Marx, Maksim Gorkov, yine şoňa meňdeş ne demep. Eýdip bir bilmedim näçinji ýyllar Atabaýew nemet köçedini nemetdiler. Onu soň dakdylar. Gaty kent. Bu ýöne aşkywadyp taryhydan bilem tok. Taryhdan şeýle bir gorkýan bolmaly bular. Bizi taryh bilen ýüzleşdiren oklar. Bulan ýanky ýetişdiren tökmetçileri, yalançıları, yani boncuk musayifler değil mi? Yine şu taypa girendir bulun. Hem mi yetiştiren yalakalarından başlayıp tökmetçilerine, yalançılarına, nemelerine çendi. O ideoloji şolun elinde bulun. Şu ne çendim var. Taşındadır vardır. Bu vekillerin atlarını böyle yani sırtından yürüyüşüne seyredip ay bolyan neme ýagdaýda. Ödem bu diýanky propagandiýety gaty kän ýetişdirdiler. İnjinerden kändir bulan taýy. Şu adam ne üstümde hücum edýändirler. O jemgyýetiň gündemine çykjak nemeni öýleri inisiatiwan aljak bolup gündemit göçek bolýandyrlar. Öýüne gerek nemetinde. Her türlük oýunlar bilen neme diýendirler. Ýöne ne hem apartmanýerdir, rejimiň garşyna göreşýän ýalakdyr. Til göreşýän bolsaň biz çekireli. O näme çözümü bar bolsa aýdyňdan çözüm diýden şular eline ya pikir olarak bir çözüm barmy? Görüp bilýän bolsaň goraýdyň. Ýokdur, hiç hat ýokdur. Ýöne çözüm öndürýän adamlar ýerwede adam şeklinde görke diýendirler. Bular bir ýanky anamdan düşürer ýalak hereketleri bilen neme diýendirler. O biriň agdy gyşyk, biriň gözi gyşyk, biri ogry, biri pedofil, ýene biri ýene bir zat şekline yok nemeleri deme diýendirler. Oňa da bular kökü aňyrdan gelýändir. Adyny tutup gelen ok çavuş diýin. Çavuş Halmra dağan tüydedil şu arada o hikaye yazıptır, aydıp beriyede. O sen Halmra'dı tanıma mümkünçülüğün var mı? Doğru ne? Böyle elementar doğru blok hem becede orta çıkıp durandır. O sana biri vermese o tüydün bolonundan bilmelilerle sen. Bilem. Böyle ya da men şular hiç wagt tanap bilmem mümkünçülükleri yok. Gören adamlar däl, işleşen adamlar däl, görüp bilýän adamlarım däller. Men bular ýaly adam meni kabinetime de salam okda. Sebebi biziň ýanymyzda iş bilen edýärler, iş bilen barada gurrun edilýär. Şeýdem gidilýär. O ýöne bari işleri bizdir. O biz nereden tanıyan? Dilin doğru ortaya çıkmadılar. Onu doğrayan yok. O biz bile ne işim var? O rejim otaydı. O görüşen oradan olur bile görüşmediler. Ya da elinizde bir çözümümüz var. O bizimki govu, sizinki elbet deyip bilýän oradan goraydın. O da yok. Böyle kapiratırı yalak, o sen aydanını bulaştırıp, nemeştirip, gaytalar, demeder. Otu değil, şular şeydik geldiler. O hem mecetinin yarlıkları vardır. Men apozisyoner, men avdu kulüyü filan işledim. Men ağdı birliğin nemeti.
O okey. Ol bilersiniz. Hani ol Agdy Birlik diýende men bir 200 sanak wekili olmalı. Olar ölülermi, gittilermi, yok olup gittilermi? Nähile siz iki olup galyp bilýäňiz, o galynlara yok bu dünýede. O şoňa jogap berip bilýärlermi şunu? Yok. O ne bulun ben ne 3 tanagyny ady bilen bilýänne. Onu ikisini adyna aýdyp görnün birininkini spaçylyk bilen aýdamokda. Öz boyunal öz geçmiş bilen yüzleşer diýip umyd edem toň aýdamokda. O bu atly bilmeýän atlar. Bular türkmeni bir tamsyk gadap edýärler. Ýa-da pikir edip bilmeýän özleri ýalak bir haýwandyr öýdýärler. Sıçan bokuňyzy aglyňyza terende bizde görýäs onu. Ýöne türkmen tarihi bilen yüzleşmeli. O tarihi bilen yüzleşende şular ýalak adamlarym hemme jeti suwuň ýüzüne çykar. O kimin nämedigini, ne lüstrasiýa diýip aýdýar tabi. Lüstrasiýa diýmek tarihiň bilen, ödüň bilen o yüzleşmek diýmekdir. O kimin kimdigi, kimin näme iş edenligini, o sebäplerini çende orta çykýar da. Onu lüstrasiýa bolan hemme kişinin asmaly basmaly diýilen näme ýok. Ýöne geçmişine baha vermeli. Onu bermeýänem gidip bolanokda. Ýöne ne sizin düşünmeli zatlaryňyz bardyr. Ne hökümetiň agdyndanam, daşyndaky opozisiýa agdyndanam. Men planyň hereketiň wekili, ya men plan höküm hereketiň başlygy, ya gurujusy diýen adamlardan siyasi reforma barada gepeşdirmediňiz. Yok, iki taraftan emeşten nelseniz. İktisadi reforma barada o şu yok var ya edilmeli deyip eşitmediniz. Hükümettenim, opozisiyadanım. 30 yıl aydan ben. Yakı bugün kunu demedem o. Eşitten nelseniz. O hukuk reforması olmalı. Ya şu yok man hukukun üstünlüğünü dikeltmeli. Hukuk devleti, kanun bilen işleyen devlet öğretmeli. Sonuçta hukuk reforması olmalı. Dilen sözlemleri şunun ağızlarından eşitip bindiniz. Hey birinin. İşte nersiniz? O devlet, hükümetim. Yani koşudurnak için naydalı. O bu da atları dile getiren o. O taşın akım. O bulun hem kökü bir mi? Dilen doğru orta çıkyandır. Siz şu da atları sorgulamazsanız kimin kimdiğini, kim ne emetecek olyanlarını halk düşünmedi yalan diyorlar. Bunlar halkın kellerini şey demedi diyorlar. Bunlar hem rejimin hükümetçileri, yalancıları, o derüvedeçileri, bunlar şu an biz ortadan ayrılır, şunlar hem de yok olup gider. Onu bir etik gördüm. Yani ben şunu 2006 yıllarda ettim bir de. Kıra çekildik. Hem benim yok olup gidendir. Her kimin bir önüne uğra sebebi vardır. Onun önü ortada adam onun neler. Şu adam ne şu hareketi yapalı hemmemiz bile nemedeli. Şularım yok olup gider. Ne? Türkmen'in ikbali da şeylerek demedi ya bunu düşünüp o bu zatları çözmeli. Bunu başka bir yeri çözmeye. O ağlayacak olayanım kendir. Demediyanım kendir sebebi rejimin yallakçıları bağ orta beyleklerim olmalı. Rejim ödünü koruma için Floriyala kuruluşları taşınına da içinne de o aranda da sokmalı. Sebebi onun anırtında
Korku var. O giyecek bilenlerler. O sonuçun bol topor Mädim bariyerler. Şu at görýän nemelerini de takrada. Şu 90% şolong bariyerlerdir. Her türlü yollar bilen nemeler. Ana şu rayda indiydim. Şuurlukçu. Doğma açacaklı atlım kän. Bolun O şuurluk yeter. Sağ olun. onu menne de bir soru dörödü sapara. Sizi tanayan eken diýeli halmyras söýün bilen saparyklymy tanaýarlar diýeli tanaýan ýaly gurrun edýärlerde. Näme üçin edilen işler hakynda aýdyp beren oklaşlar. Ene siz aýdyp otursunuz sapara şol 92-93-nji ýyllarda 94-nji ýyllarda seminarlar geçirýäris. O ýerege müňlerçe adamlar gatnaýardy. Ýygnaklar edilýärdi. Kitaplar ýazylýardy. Bunu näme üçin aýdan oklar? Tanaýan bolsalar. Bu da bir soru. Diýmek, tanaýan oklar diňe ýurduň içerisinden ýörüýte şol KGB tarapyndan maglumatlandyrylýar. Şo hakynda da aýdyp berýärler. Doğruluğunu. Indi ýanky nämäni aýdaýyn men ýene de Afrikadan mysal beresim gelýärde. Ine şu Türkmenistanyň içindäki dönükler bar, halkysat. Indi şo Batılılar, Ýewropalılar ýa-da Angliýalılar Afrikadan köle sewdasyny etmek üçin baranlarynda şolara kömek edenler ýene de Afrikalılaryň özleri, yerliler. Şo yerlilerden adam tutýarlar, yerliler soňra obalaryň işlerinden oba ýaşaýjylaryny urup, taýaklap, ellerini zynjyrlap getirip Angliýançylara ýa-da şol ýanky köle sewdasyny etýän batılılara getirip berýärler. Ýene yerliler. Indi türkmenleri görelim. Türkmenleri kimler getirip berdi? Rus imperiýasynyň golasyna. Ýene dine atlaryny ýa-ni sana alan geçdik. Onçuk Musalar, Murat Garrylar, Murat Berdiçoplar, Niýazowylar, Gurbanuly Berdimuhammedowler, Raşid Meredowler, ýene kändir şolar ýaly. Yüzlerçe, müňlerçedir belki de. Edil ýanky kopýadyr hemme zadyny seredende taryhy seredýäris, soňra biram özümizde seredýäris. Men bunu ýanky şu jagaşda gysgazyk şu bilgileri ýöne gysgazyk şol bir kitapdan ýanky okanymda bir 30 sahypa yerini okudum da şuun başladım. 30 sahypa yerini okanymda şu pikirler gelýärdi. Ol 750 näçe sahypa kitap. Onuň hemme yerini okasam belki de Türkmenistan hakynda nähildeki nemeler, pikirler geler. Onam görür. Indi ýene bir zat bar, Türkmenistan gaty uly bir baýlygy bar ýurt. Daş töweregimizde gaty güýçlü, sömürmäne de uygun bolan, ýanky sömürmegiň tarapdary bolan döwletler bar, güýçlü. Senin halkyň bilen, insanlaryň bilen işi ýok, olaryň baýlygy bilen işi bar. Sebäbi dünýäde şu 8 milliard insan ýaşaýandyr. Ýöne şonuň dünýäniň jennetini ýaşaýanlar bolsa 500-600 milyon insandyr. 8 milliardyň içerisinde. Ondan galanlary çöregini gözläp beren adamlardyr, insanlardyr. Ene ondan şundan hasap edibermeli. Soňam taryhda gaty kän bolan milletler dilleri bilen bile, medeniýetleri, dilleri, sözleri bilen bile ýok bolup gitdiler. Yüzlerçe medeniýetler. Ene Türkmenistanam eger şu nemäni reforman, şu halas edişi geçirip bilmese dili bilen bilelikde ýok bolup gitjek bir ýurtlardyr. Sebäbi şu wagt dünýä ikä bölündi. Dünýäniň öňünde seçenek bar, iki sanak.
otoritar rejimler bilen beraber bilemi yaşamaly ýoksa da otoritar rejimler ortadan aýrylmalymy? Ýöne nähilleki bolanly, haýsysy bolanly da ýene de milletler ýok boljakdyr ortalykda. Köp milletlerine şu atky gidip alınıp barlayan uruşlar vardır. Musulman döwletleriniň içindäki bolýan uruşlar, Afrikadaky bolýan özara uruşlary, söwgeşleri, bular edil tarihte de şeýle boldy. Tarihte de ýitip ýok bolup gitdi. Ine biz ýene de bir zat bar. Halk ýurtdaşyna çykýar diýse işlemäne bunuň adyny dogry goýmaly. Halk göç edýär. Ve şu an Türkmenistan'dan çıkan 2 milyon adam var olsa, belki de kendir 2 milyon diyelim. Şol 2 milyon adam hiç kaçan aydına barmajaktır. Belki yerler çalışıp biler käbirinin yönü daşındaky sayı, daşındaky san 2 milyondan adammajaktır. Göç şeýle bolýandyr, gadym döwürlerdäki, tarihlerdaky göçler hem şeýledir. Näme sebäplerden göçýärler, ona maýdalym. Birinciden, gadym döwür tarihdaky göçlerden uruş howpy bar bolsa, ýagny bir howp bar bolanda. İkinciden, ekin ýa-da ýa-ki ýağış, ýağmur bolman yerden önüm alyp bilmän mal garala ýetişdirip bolmanlygy üçin täze bir yer gözläp göçýärdir. Bizim göçüşimiz nähilli? Bizim göçüşimizde şolaryň ikisi hem bar. Bizim ýurdumyzda howp bar. Adamlar özüni şo ýurtda garantiya, ýagny janyna kepil gören oklar, hiç bir zatdan, ýagny kepil bolany hiç bir zatdan Türkmenistanda görnen ok. İkinciden hem ýanky ekindikin alyp bolan ok diýilýär. Bizde ekindikin diğer ýalaky öz ýerimiz ýok ýöne. Ýaşaýyş şertleri boýunça göç edýärler. Durmuş şertleri, ýaşaýyş şertleri ýetişip bolmaýanlygynyň şerti boýunça göç edýärler we bu göç şo saýy, daşyndaky saýy köpölmese agyrmajakdyr. Soňra da ýa-ni Saparaga aýtdy dädir, biz aradan aýrylsak bularyň hemmesi daga gidýär. Türkmenistanyň sultanlygy geçýärdi. Türkmenistan sultanlyga geçeni bilenem olar uzak durup bilen o ýurt durşuny sömürgeçileriň eline geçýär. Dolulugyny. Ve Amerikanyň Azteklary döwründe şol Angliýanyň Amerikany keşfedip baryp yerli Aztekleri, yerli milletleri garap ýok edip yerine özünün ýagny Ýewropalılar, ak ýagyzlary getirip ertişýäli. Türkmenleriň topragyna da hakyky türkmen bolmajakdyr. Hatta türkmen sözlüğümüz bile galmajakdyr. Onu ne şu wagtdan hem aýdyp berendirler. Ne ortak dil bolmaly, ortak sözlük bolmaly, ýene näme diýip ýa-da Türkistan bolmaly, zat diýilen ýaly nemeler gidýändir. Sözleri. Bu şo zatlar galamatydyr. Yani Türkmen halky egerde seçim bar öňünde, mümkinçiligim bar. Bu mümkinçilik saptyrsa edil 1994-nji ýyldaky ýaly gaçyrşda. Ondan sonra öňünde mümkinçilik ýok, çünki wagt adalya, ýanky dünýä 2050-nji ýyla çenli dolulugyny täzelenmeli. Şo plan boýunça da ýönetilýär şu wagt. Muhammed Bey'e söz vereyim ben. Sesin yapık. Şurada ben bir zat misal getirmek istedim. Mine şu TikTok'larda ya yine şoňaly Instagram diýe sosial media zatlarında nemeler paylaşýarlar da Amerika'da ya Türkiye'de bir yerlerde ýanky neme diýerler. Türkmen toýlaryny geçirýärler. Olam ol ýaşaýan ýeriniň, ýerleşýän ýeri şo ýerde geçirýän nemelerine standartlaryna hiç ýyl gawat gelen ok. O taýynyň ýaşaýjylary geň almak bilen seredýär. Indi şo ýurtlardan, ýani Türkmenistandan şo ýurtlara göç eden adamlaryň şo taýlary eltip bilýän zatlary bar ýok. O taýynyň bir medeniýetine goşandy ýok. Belki örlerine soňky geljek nesiller
şo taýlarynyň nemesini öwrenip ýaşaýyşyny, medeniýetini öwrenip belki olar goşmagy mümkin o ýerleri ýany. Şol adamlar şo zatlary görkezýärler köpçüligi. Hamala daşary ýurtlarda gowy ýaşaýar ýany. Öz medeniýetimizden şu ýerde ýaşatýar diýip o medeniýet burguşak gidýär da. Şu örleri bilen bar, örleri bilen ýok bolup gidýär o medeniýet. Ýani hiç biriniň düşünjesinde, aňynda ýani edem şoň ýaly isleg bildirýän ýurtlarymyz ýaly ýaşalyn, şolar ýaly ýaşamak üçin nähile tereket etmeli, nähile guruluşlar bar, şolaryň şolatlar hakynda şu adamlar pikir eden bulardan garaşmak aslında bir uly ýalňyşlyk. Onuň üçin şol ýene de aýlandy urlyk şol ýanky meselemize gelýär. Özümüz görüşmeli, özümüz algamaly, ondan soň daşyndan ene halk ayağa algyn, halk düşündün şu dagatlara diýip oturan taraplar bar, sesini çykarman. Şolar eger düşünýän bolsa hakykatdan hem halkdan garaşmaly däl, hiç şeýle ýa jemgyýetden garaşmaly däl. Herkim öz ýerinde öz nemetini goşmaly, goşandyny ýani birlerinden garaşmaly däl diýjek bolýar. Tamam. Bolýar. Hawa daşyndan kömege garaşmaly halklar bunu üns beren oklar mukaýa aslında kömek ediljek bolsa kösönüp ýören ýurtlar ýeke bir Türkmenistanda däl. Kömek ediljek bolsa. Soňa mene şeýle bir zatlar biz ýagny näme aýtdyk-da ýanky näme üçin kopýalan oklar birinkiler öwrenmediler, beýlekden keşfetmediler. Kösön näme sanaýy döwrüne diýilende. Ine dinde İslam dininiň altın çağı diýip bir döwür bardyr. O döwürde ýanky Farariler, Ibn Sinalar, ondan sonra ýene deme biri bardy, Jah harpyndan gelýär. Şu ady adyma düşenok ilkinji robot sistemasyny ýanky şol suwy aýlantyrar ýalak nämäni oýlap tapan bir alimler. Şolar ýetişipdi İslamyň altın çağına bardy, ýöne ondan sonra çökýär. Indi seret şeýle bir neme gelýärdi, ne kapyr ijaty diýip bir sözler gelýändir. Öwrenmeler Osmanlynyň çökmesinde de şodat bolanna kapyr ijaty diýilen nemeler gelen. Nirden bular musulmanlaryň sözlerler. Bular şo daşyndakylaryň ýanky daşardan içine salınan sözlerdir. Ýanky gelişmesin, ösmesin, biz güýçli bolmaly, biz bulardan üstün bolmaly diýip edilen neme ýöne. Bu taýda biz daşyndan nämäni sebäplerini aýdyp görüp bilersine şu ýagdaýlarda. Meselem Russiýanyň sömürmesi esasında sömürgeleşdirip bizi şu ýagdaýa getirmesi esasında şeýle bolluk diýip bileriz ýöne. Şeýle bir adam bar. Toplumyň başyndaky ýanky türkmen öz neme yerliler bardy. Yerliler ine bizde şu wagt Bermuhamedler bardyr, Niyazlar bolandyr. Şolaryň öz yerli türkmen ýanky. Şolaryň edip giden zat ýa-da şu wagtky edip duran zatlary bunuň aşagyndan çykyp bolmajak derejede gaty zıyanly ödem türkmen nesilleri üçinem. Öz nesilleri üçinem, çağalar, şuwalar üçinem gaty uly. Ýani 10 ýyllarlap aşağıdan çıkıp bolmajak bir ziyana getirýärler. Ýani toplumy ösdürmän saklaýarlar. Edil Osmanly döwründe Osmanlynyň öz toplumyny ösdürmän saklaýyşy ýaly gelişdirmän. Şo döwürler Osmanly en güýçlü döwrüne ýöne Ýewropa birden sanaýlaşmana geçýär ve birdanam ýanky tehnologiýa öndürip başlaýar. Gämiler döretýär, güýçlü ýaraglar döretýär. Şo sebäpden ondan sonra bilim adamlaryna ýatyrym ýapýarlar. Ine şolaryň iň uly eden işleri bardyr. Ýanky basyp almana giden ýerlerine ýa-da olaryň dillerini aýdanda
keşfetmäne gidýärler-de. Ýa-ni täze yer keşfetmäge gidýärler. Çünkü nüfusy halky köpelip barýardy. Şoňa giden wagtlary diňe bir esker göndermeýär, hatda eskeri ýany bilen gönderýär. Kimiň ýany bilen? Bilim adamlarynyň şo araşdyrma ýapyp bilýän ot çöpünden mör-möjeklerine çenli. Ýa-ni baran ýeriniň topragyna, dagyna, suwuna, insanlaryň medeniýetini, ýaşaýyşyny, olaryň düşünjelerini, duýgularyny, däp desturlaryny ýa-ni öwrenýän bilim insanlaryny uradýarlar. Ve şolaryň gapdandan şolary goramak üçin esker uradýarlar gapdandan. Ondan finans edýärler. Indi şeýle bir zat bar. Ine bizim türkmenlerde şeýle düşünje bar-da, ýa-ni bilim alyp meselem diýel bir sosiologiýa alymyny okajak bolsaň, bilim aljak bolsaň diýerler, ay o näme pul bar o taýda diýerler. Sosiologiýadan bir pul gadan bolany o näme gerek ýa-da ormanlaşma nemesinin uğrundan, ýa-ni bağ uğrundan okajak bolsaň, ýa bagda näme pul bar, näme gerek diýerler. Ýöne o zatlar ýa-ni uzun wadada millete ýa-da şo topluma gatylyk peýda getirip bilýän zatlarda, dogry düzgün okadyp adam ýetişdirip bilende. Ine şo Ýewropalaryň iň uly eden nemeleri akyllara ana şo keşiplerdir. Keşipleriň üstü bilen baran yerlerinin medeniýetlerini, ähli, iyi biçkili hemme zatlaryny öwrenýärler. Hatda çilim çekmek, ine çilim şol Amerikany keşfedilenlerinde indeýlerden alynan bir neme. Medeniýet indeýlerden alýarlar, soňra bu ýaýraya Ýewropa getirip ýaýradýarlar. Bunu hatda Ýaponiýada şeýle bir däp ortaga çykýar, ýa-ni gelen myhmana çilim hödür etmesen aýyp bolýar diýilen däme çen ortaga gelýär. Görýärmi? Asdäp ýa-ni yerli indeýlerden, hiç sady görmeýän indeýlerden geçirilip alynan medeniýet beýleki ösen ýurtlar ulanýar. Ýöne bizlerde ýa-ni biziň ýaly islam nemesi bilen, o da ýasama islam bilen ýönetilen medeniýetlerde kapyr ijaty ýene näme diýip ulandyrmaýarlar. Ulanmaýar, öwrenilmeýär, kopýalanylmaýar. Şoň üçin hem ösmeýär. Tapara Ben ýene de bir gyzyklyca bir näme aýdyp bereýin, hekaýa. Ne Şwediýa ötünün öwrü, çellem? cennet ýurt diýerler. O cennet ýurt. Şwediýa ýa milli önümi Türkiýanyň o kän Türkiýede 80 milyon, 82 milyon berdi 9,5 milyon. Indi şuloň ýa bura tarihinden gurrun bereýin. Şwediýada kömelek iýmen bilen ok kenlerde. Tokoy durşuna da kömelek. Şu adam ne diňe bir tip kömeleğini ýendirler. Bolmasa 50-60 görnüşleri var. Son 47 tane iýilýän kömelek. O diňe kantarelli ýendirler Şwedler. O bir billen zatlar var. Son ýa-ni şuloň milli kuknalarynaky nemeler var. Çöd büýler diýip bir nemeler vardyr. O ýa-ni Türkmen köfteleri diýen. Onam ýa Şwedler bir paçaty ýetir düşýärmi ýa gaçyk gidýärmi şo Türkiýanyň nemetinde, Osmanlyň nemetinde ýaşaýar epetli döwür. Şo taýda öwrenýär. Kömelek iýmenem ýa şöd büýlerlerinden köp zatlaryny şo taýda öwrenip gelinen zat. Onuň şuloň hiç mutfagy ýok iýdili. Ýa bar nemeleri şu restoranlaryna zatlaryna seretsen pizzadyr. Bu pizzany italyanlar getirýärdi. Şulara öwretjek bolup, iýmeni öwretjek bolup bir 10-15 ýyllar getirýärler. Şwedlere pizza nemesini, 70-nji ýyllaryň nemesi. Bunu italyanlar gurrun berýär. Biz türlü ütköşük demedel, o näde böstüler?
diýseniz ne götüşünün gembeti. Yani şu Nobel bayrak alanlan demeti ne yani devlet kuruluş nemeleri kurumsal diliyada örgüt devlet örgütleme demeti devlet ediyen çok kuruluşlardır. Şu at Türkmenistan'la hiçbir kuruluş yalak işleyenlerdir. Bu dargandır. Yani kavga vardır daşının. Örgüt. Yani örgüt değil ya. Ben Türkmençe çok örgüdüm demeti. Manzam yoktur, sözüm yoktur. Bizim medeniyetimizde girenem derdir. Yani Türkmenistan'ın tarihinde 150 yıl tarihinde şu atki bizim ne örgütlenmemiz var ya. Kurucu Meclis, Kaladeş Komiteti näme. Şu Türkmenistan'ın 150 yıllık tarihinde birinci safar Türkmenin örgütlenişidir şu. O tarihini bilmeýäniniz üçin aýdyp berýän men. O hiç yerde okan yeriniz yoktur. Şular ýalak örgütlendi. 5-6 ýyl işläpýär. Diýip biljek gidemäňiz yoktur. Şu wagt Türkmenistan'ın devleti diýädi, hökümeti, devleti. O bizinki alak örgütlenýän däldir. Ne ona maýdaly. Yani bizim devletin dargamagynyň, geda düşmäňiziň, ýurdy terk etmäňiziň. Oğullar boşak kaldı da şu wagt. Oğulun näme boşak kalyna aýtdym ýok. Yer halkyň eline geçmedi. Oğullar soň terk etmeli bolýarlar da. O taýda işler ýalak gurunok. Şoň üçin biz kendi barada pikir etmeli bolýar. Hemme zetden öňürtü gelýän zat biz yani 4-5 tanak mesele vardır. Şolary çözmän döwlet gurup bolanok. Döwletiň dowamly bolanok da. Birinji taryhy bilen özleşmelidik. O ikinci siyasi reforma. O näme üçin edilmeli? Sebäbi öňkü bir sistema ýykyldy. Onu beýdip ýaşadyp bolanok, beýdip öldürüp bolýar. Şu ýoşluk bilen ölüp barýan bir yani sebep demesinin galındysy. Ödüm sen o ýurduň beýeti bolmadyk, sen o ýurduň bir koloniýasy bolar. Şonam şuňa çendi biz aýdyp bilemdik, boýnumda atyp bilemdik, şoňla ýüzleşip bilemdik. Ýeke bilen däl, ähli orta diýen şekli, demeti, meňdeşäkdir. Yani biz şolaň iň aşagyna demeti. O ikinci, üçüncü bolýar da siyasi iqtisadi reform. Biz bazar iqtisadiýatyna, azat bazar iqtisadiýatyna geçmäd ýaşap bilemdik. O köni sistema gowy bolmasa çökün soň ýykyldy Sowet Soýuzy. O gowy bolup ýa-da bir basyp alyp ýykmady ödü direksiz çüýrük bolan soň ýykyldy. Şonu dowam etdirmek bolmady. Şoň üçin iqtisadi reform etmeli. Onuň biz bir ýalňyş bir hukuk denen içinde ýaşap ýörün. Sowet Soýuzynyň hukuk sisteminiň içinde ýaşap ýörün bir adamlar. Oňun bir reformasy gerek. Biz garaşsyz bolýan bolsak, bizim öz hukukumyz, öz kanunlarymyz bize adaptiw edilen kanunlar bolmaly. Koloniýa ýagdaýymyzdaky näme dowam etdirip ýörse. Şu meseleler çözülmän, bäş boldy däm şol hem bezedi. Şunu hiç wagt, hiç tarap dile getirip bilýänlerdirler. Ben kısa param aýtdym, meňdeş şeýerleri bar diýip. Meňdeş şeýerler şudur. Şu meňdeş bolan soň, şulaň hem bejetini kökü bir ýerden diýen. O dirijorlary bardyr.
Antambılın demesi alaktır. O şu datlar çözülür bolun. O kimin kimdiği suyun yüzüne çıkar. O şulara da siyasi reformu yokman etmeli. Dilen neme getirip bilsen, cemiyet büyütkap başlar. Böyle bu da atlan adını doğru koymalıdır. Halka bir düşünür yalak bunu. Yerli yerden o adamlar cemiyete bu bilgileri vermeli bir yerden. Yani hiç yerde bu atlan ağaç tutulur nokta. Üniversitelerde, mekteplerde öğretilmeli da. Yani bazı iktisadiyatını mekteplerde, üniversitelerde öğretmen o dahil iktisadiyat sisteminde yaşamalıdır. Şunun ne Türkmenistan'ın bankam yoktur. Türkmenistan'ın bank sistemi yok. Biliyor musun? Adı var, ray var, kaşak ray, yönü bank yok. İşgallerim var. O bank sistemi olmasa iktisadiyat olan yok. Türkmenistan'ın pulları var. Yani o pullar vagon Türkiye'de de, Rusya'da, Orsiye'de Türkmenistan'ın içinde o da yok. Halkı soyma için o iki kurs deyip burada tapıptırlar. O dedim halk rahat soyup böyle. Halka bir öğrenişiptir. Payoğu da o sırada duruyor. O devlet magazinler var. Şunu sendi. O halk bunu yadıranı o. O neyle şunu sendi devlet magazinleri olup biliyor. O devletin bir magazini var. Sonra verip bilen okur da. Hükümetin, devletin magazini bolur. Oraya hem 92. yılda yok olup gitmeler bu zatlar. Yani şu doğru verip bilen adam yok. O verdirme cevabı bol. Her türlü demelik çerraylık ediyorlar da. Şuna senin ministerstvo targov deyip o tövden ministerliği deyip ministerlik var. Bunu biliyorsunuz mu siz? Dünyanın yiğretinde var tövden ministerliği var. O magazinleri, bağdaları, iskratları olur yani. O Sovyet sistemi 90. yıl yıkıldı. Sonra olur hiç kim veren yok. Tam devlet pay yok veren yok deyip şikayet ediyorlar. Aydılmalı atkayan yani haydi birini açsak onun sen açsana karşıya onu düşünür ya da onu kanyan. Adardan. Ben düşünüklü oluyorum ben düşünüklü olanı. O sizin hem bazı düşündüğünüz anlatın veren nokta. Siz biraz diyeceğinmeli sorgulamanı öğrenmeli. Doğru o doğru cevaplamış net kendir. Bu Mesut'ta doktor oyun sağ olun. Bolýar. Men bir owajaşym bardy-da Moskowitz maşin satyn aldy. Yani birinin yöredip bilmeyen, indi şu bollu diýilen Moskowitz maşini var. Hiç göremeýän. Bunu satın alýar, sonra bir ýöreýän ýaly edýär, bir gün ýarym gün ýene döwülýär. Ýene ýöreýän ýaly edýär, ýene döwülýär-de. Ýani minip bilen o maşini. Indi ýani saparasydyň aýdyşyny ýani paýo diýär, ýa-da öňkü Sowet Soýuzynyň ähli nemesi, sistemasy.
çökün. Hakikatdan hem işläp bilmändig üçin çökün. Ýanky edil şo Moskowitz maşynyň eýesiniň sürüp bilmändig üçin satışy ýaly, o da ýanky ýöredip bolmaýandygy üçin çökünýär. Bular höküm döwlet magazyny sistemasyny alıp şonu işletjek bolýarlar. Ýani döwük bir zady, çökün bir zady. Ýani Sovet Soýuzy şol çökenden soňra şonu taşlady, dağady. Ýa-da kalhoz çökenden soňra dağady, ýani işledip bolmandygy üçin. Bilinkiler şonu ýene işletjek bolýarlar, ýani bari edip. Adyny ütgösek işler mi kaýdýan bolýardy? Yo onun ne? Yigitler bunu beýle düşünmeň. O taýda 50-60 adam var, 100 adam boldun. Pul adam ya. O känem däl bu neme umumy neme tereden. Da onu ýöne şolar üçin kän pul. Çok üçin edýärler. Başka insan üçün bu halk eyle boldy ya beýle boldy düzeljek ya garip baljak o zatlar bilen hiç işleri yok. Jogapkärçiligiňi çeken oklar. Yani min torun ministri vardır. Näme jogap berýär? Ya näme jogap berdi? O näme üçin bar, o ministerstwosy bar. Şoňa jogap berip bilýän? Adamlar hiç tadı jogap beren o. Berdi Muhammedow näme jogap berýär? Hiç tadı jogap beren o. O 60% halkdaşynda ýurdu terk edýär. Göç. Oňa torum bilen bol adam. Näme üçin onu jogap bermelermi halka? Kedinçi kırın o. Gaýtam ya Vienski walt dip. Bu diğer kanan içinde yaşayan yalak. Bir yankı valisi tanzetmeli baranlar o Türkmenistan bir mektebine girip bir tuvaletini görseler ne edecek? Bana o tayda tanzet edip gördüm. Yani, bağlını kastumlu zatlı. Sen Ağlayan'da mektebin var ha. Tuvaletini bir görkeçolar. O bir mektepde Türkmenistan'da ne için mektep bağı olsa çok 99% tuvaleti girer yarakta. Ben bunu müncü taparay diyenler. Türkmen yani tuvaletini oňorman hiç tadı oňorup bilmeýär. Tuvaletini oňormadyk millet o bir zat edipdir diýse ananmaň mümkin näler. Onu ýöne demeden o başaran o çok şey edip bilen o. O Türkmenistan'daki hüner bilýär ya da hünermen diyen adamlar vardır. Elektrik alındı. Bu Türkmenistan'daki elektrik. Mesela şu Şveçya'da o yeka dağıdım işlep bilmeye götüne de koyuyorlar. Yani o hünerler o Türkmenistan Üniversitesi'nin torununu okuduğum talabi güçlendi. O ben güneş panellerini oyduruyan. O koyması nemetmesi bir kıyın zat değil. Yani bu elektrik nemeleri var da. Yani bunu elektriği hem öğretiyen hem satyan hem yani akümülatörleri var onu dolduruyan hem internetin üstü bilen o bir bilen nemedip o ne çıktıktır ne emediptir işlep oraya ala etme elektriği diye. Demek yani 4 sene kısalıntısı bir yere getiriyor da. Hem medattan baş çıkmalı. Ben seyredip yaş oğlun onu atık yeni mi gördüm? Bizim elektriklerimiz o zatlar bilmiyor. Yani elementarını bir robotçu hünera gelme. Floryalık hünerin müngleri var.
köpüsünün adından bilemdik da. Biz dünya öyle ne etip ayı uydurmalı. Tuvaletimde oğurumda bunu. Onun gururuna mı edip bilemdik. O tuvaletimde ervet deyip şikayet eden en atanı mene vurama götürdüler. Öyle yani birini ikisinde şunun alak oldu ya şu 99 ya belki de 100% yeke yerde yani belki de orta ya Türk mekteplerinde o olmağı mümkün. Niye de yaşatmıyoruz? O bunun yani sıvacak oluyorlar. Bunun onun palçıkları sıvanıyorlar. O görünen o Fatma'ya telefonla alıp o türmeye basacak deyip böyle. Devlet yönetişen bir türlü gen. Korkulmalarım gen. Ödem yankı bilgili adam kovuluyorlar, ağlıyorlar, yok ediyorlar. Long demesi ziyanı katıken. Long bilgili öldüren adamları 50 milyon geçiyor şu an. O bunu doğrulayan mı yok? Biz millet de olacak olsak bu dağıtların doğruluğunu vermeli. Doğruluğu tağı olun. Şweýetdäki sygyr ýataklaryň nemeleri aşaklary has arasdadyr bizim tualetden sapara. Mal ýataklar bar-a. Fermarlary. Yani diğer o günde demet durun boluyor günde de Sular. arasına durur. İşläp durda ýa-da Öyle neme öyle. bir adam değil. Bir adam. Bir adam 250 tağlayan sığırı ne bir maskalan nemeti abiyom şundalık. Ödem käbir maskalalar o gıydi 20-25 yaşındaki ejeti o 2 volt böründür ama o çocuğa çağalar yani mektebi oturuyorlar da yani gimnazya değil ya da yani o hocalık teknikalarının hem becet ulanıp bilen neme oluyor da spesialist olup çıkıyorlar şu tayda. O traktörünü sürüyor, buldozerünü sürüyor, o sağıyan hem veterinerin bir kaplarından. Ne yap? Atım yetiştiriyorlar. Ne? İşleyelim. O işlerim yengilim değil. Onun 250 sığırı seyredip bilir misin? Hayti bir demetip bilir 2 taraf olur. Edili vermez sapara. Benim kilom şu taydan. Onun yine de bir aytmalı attı ne? Şüphesiz demir kadık. Bu dokyanın bäri yani. Yönü güneşten, yerlen, Şüphetten öndürýän elektriği, Türkmenistan'ın ähli öndürýän, haldan neme diýen elektriğinden kendi elektriği öndürýän. Bah, Owo. soğuk yerde öyle. Owo. Men jaýym bar. Kanak jaý. Ben 3 jaýa elektrik öğretýän. Öğretýän. Öğrendim. O yine de menki alak bir jaýyň elektriğini öndürýän. Bah, Owo. bizde de aynı Mikronemeler kän öndürýänler. Bizde elektriği onu çok durmalı sapara. Gatı ısıtı bir ülkedir bizim ülkemiz. O elektrik O ıslykdan näl gün güneşten mi? O güneş Şol bolla temperatura bizde. bağında güneş Türkmenistan'da yeterli. Şu aydaki güneş şonu efektivini edip beriye Türkmenistan'daki kurumsuz. O zaman bizim çayımız zero diye de nol elektrik neme diyen çay oldu da.
Gaýtan bir özümizden kän elektrik nemedip ýene de Floryalak bir jaý. Üçin edip bilýär-de. O köp jaýlarym şunalak. Sonra hiç satýalak bolun bu adamdan durmuşy. Hem kazançyň, hem rahatyň, eşiretin, hem mümkinçiligiň. O kanun düzgün tertip bolun soň bolýar bu zatlar. Şu ette de kanun işlemeyen orada bu zatlar hiç birim bolmuyor. Mümkünüm derler. Bolýar taw bolun. Bolýar. Ajahana bereli sözi. Hawa, kardeşler wagtymyzam bolup geçti. Ayjahan hanım. Size söz verelim. Erken zat aýtjak däl ýaňy döwlet magazinler diýdiňi-de şoňa bir ada goşaýyn diýdim-de. Şu wagt şu ors döwründen galan döwlet magazinleri häzirem şu un paýlap beren 2 kilo un paýlýar paýokmy? Hawa. Şo dowam edip dur häl şo düzgün. Şo döwlet magazinlaryna işlenlen hemmedem türmeden oturup gelenler, türmäge diýerler soňundan. Nol edip şonu çıkan adam yok, şon garpomi, opşepit diýemi, şon ýalak bir nemeler wa, ofisler wa. Şoňan başlyklary näçe tapar türmäge gelen. Könürgençde bolanyna daşydyňam vilayet neme söwda ministri boldy. Şol adam 3 tapar türmäge gelen şol adam. Türmede oturup gelen. Ýene de ýaşap ýör. Şol häzirim döwlet magazinleri var, şullörem. Daşypdy. Şonu aýdaýyn edim. Hawa hem merde de var, bizde de var. Ol. Neme diýärde men bir sanatoriýa bir gerek gidemde şo taýda şo magazin işletýän bir aýal bardy da şoň bilen. Neme gurrunda şolluk şol aýdýar-da şo hökümet magazin işletýär bolun diýär. Çüýrük, çarık zatlar getirýärler diýär. Bir de şunu satmaly, bir hepden içinde satyp soňra puluny bermeli. Bir hepden içinde satma bermeli puluny. Ýa-ni getirýän zatlar geçmejek zatlar diýär. Şolar ýalaky nemeler üstüne gidýär diýär. Bolgusuz bir zat ýaly. Hawa şo çüýrük şo buz doňduran tok butlaryny berýär diýär. Buzly, şumadan bir tanışym, bir arkadaşym aldanıpdyr da şo. Sen diýipdir, iki ýeşik çilim satsaň, ogluňa mokatyp bilýän, gowy öýem gurup bilýän diýipdir. Oňa da onantyr danym şo magazini alypdyr da şondan kabul edip şo aýdan adamdan. Şumat näçe 700 milyon ýa-ni 700 miňmi? 1 milyona ýakyn türkmen manadyndan köne puldan bergin ma diýär. Şon ýaly batypdyr şo. Şo ýürüýte özler bateriýalar öýdýän bir zat ba bolmasa mümkin däl. Bir zatyň balygy iqtisady reforma etmeden näçe atlar şeýle bolup gidýär. Oň sebäbini tereden zokda. Sebäbi näme üçin iqtisady reforma etmeli? Iqtisady reforma etsen bu zatlaryň hemmesi ýok bolup gidýär. Bazı iqtisady etmekçi bu yerine bir topar hususy magazin zincirleri dörer özüne. Türkiýede döwletiň magazini var men seyredip görüň, ýaşap ýörsiňiz. Ýa-da Germaniýada ýaşap ýörüňiz. Döwletiň magazini var. Yani Şweýçiýede döwletiň magazini var. Yok. Berde tapara bazarlarym, Migroslaram, iň uly marketlerim hususy. Hemme döwletiň magazini bolýan nädir? Döwlet söwdeler däl, näde bu magazin bolýar. Döwletiň özü etmeli var. Olar ne iqtisady reforma etmeli, siýasy reforma etmeli, hukuk reforma etmeli. Döwletiň etmeli zatlary var.
payok tatmalı ya un tatmalı dilen de atıyor ha. O halkam çok gurur ne diye. O ne yapıp bu kadar reformeden oklu diyen o. İqtisadi reformanın edip bolmayanın sebep siyasi reform etmeli. Siyasi reform etmeden o elekine mettiren oklu. Şol nämäni bar dip saklamak üçin edýän bolmalylar bular tapara. Şo sistema häzir Yo, bar giden ok ýaşap dur diýip şonu nemetmek üçin edýärler bular. O status quo değil ya bunu. Ne yani köne demeni yani demelerde de aydiyandır. Yani Nobel bayrağını alanlarda da şu demeni taklama üçün ediliyor da. Yani biz bir yurdun kolonyası. Şu kolonyal demeni sömürge demesini taklama üçün status quo yani önkü demeni saklamalı. O da oncuk musafirler ne için oncuk musafirler? Oncuk musafirler ne komünizmi dikelttiler de. Yani adını ütködüp ne demokrat ne mi? Yani yok komünistler. O şu näme de Wikipedia'da da ýazypdyr eken şonu. O status quo'nu saklamak için edilýär. O reform etjek bolýanlar hemme düşman edip yok etdiler. O iyidinde adam talıp bölüre. Şu vat bizim ağzımızdan çıkan analizde oturan 50-60 tane adam var. O nirde yanlış arkan. O niretinden tutup bulur maskar edeli. İlen yalak o demeli, aladali. O giyce yatıp bilmeyen nemet bölün adamlarımız var. O kaviri ibne olsa da adam o dili var, nemeti var. O bizim düşünmeli, cemiyete düşündürmeli de atlanmışken o bu bir yıl 2 yılda oturan o kendine 5 yıl yani bir kaydan 5 yıl oluyor da. Ýene de çykyp gidip otur diýem O giyce ünlü ekrandan düşmemiz dedine düşünürüp demedip bilen nememiz şu. Yani katı kendi attırır. O 2000 yarımdan gowrak nemeler var falan hem beceti. O bir boşu yok içinde. Bildiğimizden o paylaşılan nemeler. Onun bitik diyen yeri yok. O bunlar onun önüne mat bilmeyeler. O bu sisteman yaşap bilmeyeceğini tuğutlamazdır. Şu da atla önünü eğdip alacak olurlar. O bunu poklap, kıklap, o bir avraydan düşürecek olup, o ellerinden elinde diyorlar. Onu da test yapıyor köpmüş. Ona da hiç ünt vermeyen, vaktini diyeyim bitirmeyen, o demeleri belli. Onlara cevap verecek olup bölmelem değerler. O cevap verecek oluyandırlar. Onlar kim? Onlara cevap verir yani. Onun bize baka verir yani kim? Ne? Yani çok katakkal var. O kim bol ya dedim bizi eleştiriyor. Kim ol? Birine ağzını ışık birine çık yeni birine ne mi? Sen kim? Sen. O kim ol yandan bu adamları? Yani avrayına, mertebesine hücum ediyen. Siz kim? Onun aydın dağıtlarını bir yardımdan çıkaran da yok. Bana aydın dağıtlar vardır. Sonra ya tuğut edersin. Ya da cezasını çekersin. Seni yani boynuna itin tatması vardır. Sonra atıp tuğut ediyen köçöden aylar seni. Geç dakikalar. Pagay diyen.
Men mafiyadygmy subut etmeseň, ýa pul ogurlanyny subut etmeseň, ýene zadyňa neme demok bolyn, özüň duýly wagtyň. Seni. Onuň mafiýaň nähile golýanlygyny soň görürsiň. Ya subut edersin, ya ötünç sorarsyň. Diýse jok. Wakan şunu edersin, bolmasa da cezat çeker. O suratları yerine getirmem, ben o dünyada gitmem, alan okur. Ya bol ya adamlar. Kardeşler wagtymyzdan boldy. Ödara gurruna geçip biler. Bugün gazakly gurrun bol hemmäde. Köp sag bol.